Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 26-njy noýabry. Bugünkü gepleşigimizde biz Türkmenistanyň döwlet guruluşy hem döwlet guruluşyna nähili eýe bolmaly hem bundan beýlek nähili ösdürmeli bilen tema boýunça birazrak gurrun etmekçi. Geçen gepleşiklerimizden hem birinde Türkmenistanyň öz başdak döwlet bolmak meselesiniň uzak dowam edenligi, inni häzirki wagtam indi öz döwletimize eýe bolamyzdan soňam şu döwleti saklamak, gözli başly ýagdaýda saklamak hem bundan beýlegem şu döwletiň döwlet guruluşyny, döwletiň ötüşini bundan beýlegem ösdürmek meselesinde ullokan kynçylyklar hem problemler barada durup geçdik-de. Inni şugunky meselelerin kökleri edil şugun ýüze çykan ok, ol tarihi kökleri bar. Şugunky biziň ýüzbe-ýüz bolýan problemlarymyzda inni şu meseleler barada da gurrun etmek üçin men Türkmenistan boýunça bilermenlerden biri Gunnowdyny çağırdım. Gunnowdy, hoş geldin gepleşige. Hoş gördük Allamrat. Assalamu alaykum ýyllaşlar. Gunnowdy, şu Türkmenistanyň häzirki wagt biziň ýüzbe-ýüz bolup duran şu köp problemlarymyzyň kökü gaty uzakdan gaýdýan kökler diýilim hasaplanýar-da. Geçen gepleşiklerimizden birinde men Gurwan Murat bilen şu meselelere de birazrak degip geçtim. Indi umuman nähili garaýyş bar. Indi Türkmenistan, umuman Türkmen halky geçen 1000 ýyllygyň dowamyna öz başdak bir gözli başly döwletli bolman geldi. Sol padşa, Orsedyň padşa imperiýasyna biriktirilmedinden odol Türkmenler hanlyklar, dürli hili bir hanlyklar görnüşinde birazrak ýaşan, ýöne şol hanlyklaryň bir gözli başly hanlyklar bolan näl. Umuman şeýdip çarwadarçylyk edip, ekrançylyk edip bir göçüp gönüp ýören bir Türk çölüň içinde bir halk boldukda. Soň padşa imperiýasyna biriktirilip, ondan soň 1917-nji ýylda bolşewikler häkimiýeti el alyp Sowet häkimiýeti ýöredilenden soň özümizin hem serkerlerimiň liderlerimiň ýol başçylygyna şolaryň tagallasy bilen hem Sowet häkimiýetiniň hem ýardam bermegine Türkmenistan Respublikasy diýip aýratyn bir respublika peýda boldy dünýä kartasyna. Soňam 1990-njy ýylyň başlarynda da Sowet Soýuzy darganyndan soň ine bize öz başdak bir döwlet berildi, elin döwlet ýöredildi. Sowet häkimiýeti döwründe soňam ine siziň döwletiniz, ine siziň öz başdaklygyňyz diýip elinjek döwlet berildi. Biz hem şeýdip öz başdak boldyk. Ýöne şu döwürden başlawam ine biziň döwletimiz ösmek bilen bolmady da gaýta döwletiň ösüşi hemme taraplaryň ýa-da tesmek bilen boldy. Indi şuňam sebäpleri bar, dürli hili garaýşlar bar. Şu garaýşlaryň biri bizene şu 19-njy asyryň başlaryna padşa häkimiýetine, padşa imperiýasyna biriktirilmezde biz feodal jemgyýetçilik, tiýatry jemgyýetçilik gatnaşyklaryna ýaşaýan bir halkdyk. Soňam bizi aldylar da Sowet häkimiýeti ýyllaryna sosializm döwlet guruluşyny biziň boynumyzdan dakdylar. Inden bizi öz başdak döwlet diýip elan edip bizi öz başdaklyk goýdular bolýan. Öz başdak ýagdaýda biz ýene de şol feodal guruluşyna gaýdyp barýar. Sebäbi biz geçmeli ötüş, tiýatry ötüş baskançaklarymyzy evolýusiýamyzy geçmedik. Biziň hem liderlerimiz yerli ýol başçylardan başlap ýokary döwlet liderine şeýle öýlerini hanlar, begler ýaly alyp barýarlar. Sebäbi bular bilen biziň bar bolup bilişimiz. Biziň ötüşimiziň derejesi şonu görüp edýän zat diýip aýdýarlar. Ýöne başga da garaýyş bar. Näme üçin goňşy ýurtlar, aýdaly Kyrgyzstan, Özbegistan ýa Gazagystan edil bular ýaly derejede edýär. Näme üçin türkmenler şular ýaly derejede bark düşdi. Ödem hemme görkezjiler boýunça diýen ýaly biz dünýäde bir iň bir ýydagalak millet bolup çykdyk. Iň bir ýydagalak ýurt bolup çykdyk. Buny ykdysat tarapyna alsaňam, insan hukuklary meselesini alsaňam, korrupsiýa meselesini alsaňam, hemme tarapyna alsaňam, bilim meselesini alsaňam, biz bir olarky post-sowet ýurtlaryna däl tutuş dünýäde şeýle bir ýydagalak ýurt bolup millet bolup çykdyk da. Indi sen şu zatlaryň köküni ýerde görýän? Şu yan kaydıyanda aydılyan garaýyşlaryň jany barmy teň pikir? Ýanky meseleler boýunça goňşulygymyz doğrudan has ösli Türkmenistanyň
ähli babatda görkezjesi iň soňky derejede yer ýüzi boýunça. Bu esasy meseleleň bularyň şu netijäniň esasy meselesi sebebi şu ýanky ýesesini geçmeli prosesler tarih boýunça geçilmedi. Arasynda goşuldylar ýa başga bir sebäpler emele geldi. Umuman şu geçmeli prosesler geçilmedi. Elbette yine de öz başlıklığı alan soň yine de şol dowam ettirmeli, şol geçmeli ädimleri geçmek üçin ýyla gaýdylýar da. Ýanky feodal jemgyýetçiligine. Indi seret şurada başga bir sora uýda çykýar. Onda näme üçin ýa sora berýänler var da kommentariýalarda ýa hatlarynda. Näme üçin ýa-da gyrgyzlar mysal üçin ýylyna revolýusiýa geçirip durlar ýa-da häkimetlerini döwlet liderlerini häkimetden çetleşdirip oturýarlar, ýa-da miting geçirip revolýusiýa demonstrasiýa geçirip ýa gadaklarda edil bular ýalylar gadaklaryň öz ýoly häzirki siyasi cemgyýetçilik guruluşyny medeni derejesine seretýän ilim bilimine bolyn daja hatda Ýewropa ýakynda alamatlar görkezýär. Hatta goňşy Özbegistan alyp görsekde soňky döwürler soňky ýyllar has şu ýurt açyldy, öňkü izolýasiýasyndan hem açylyp gitdi. Arkaýyn girip çykyp bolýar, bilim ilim derejeler ösüp gidip barýar. Ykdysatda aýdanam insan hukuklary meselesinde de indi edil olurlar ýalylar gaty öňe gitdi da. Indi näme üçin gelgen türkmenlere gerek gelene biziň türkmenlerimize, Türkmenistanymyza gerek gelene bir şeýle ýagdaýda bolduk. Ine biziň ýöne özüm utanýam da ine biziňkiler ýaly edip şeý dip bar, döwlet lideriniň elini uşap duran halk ýok. Ya kitaplaryny şoň ýadan kitaplaryny alyp maňlaýlaryna diräp edil Gurhany maňlaýyna dirän ýaly edip diräp şedip maňlaýyna degirip oturan halk ýok. Ýana aýly kunluklaryny alýarlar, soňky wagtlar bolýan telewizionyada görkezýärler. Şol öz gadanan aýlyjyklaryny alyp şol pullaryny eline alyp maňlaýlaryna diräp döwlet liderine alkyş okuýarlar. Sawolne biziň gadanan pulumuzy berdiň diýip. Şular ýaly derejede we şeýle hereket edýän halk hatda Afrika ýurtlaryna da ýyda galak bir şeýle primitiv ýurtlarda da ýok. Şunu şulatlar görýän de utanýan da biziň öz halkymyzyň hökümetimizin şulatlar edip oturanyna etdirýändigine şular. Näme üçin biz şular ýaly feodal derejesine bir göz çykys ýagda ýaly bolup görünýär. Da bir feodal döwründe de bar bir hanlara, begirlere beýdip elini uşap tagdim edip oturan millet bolmandyra. Birini elini öpmöklük diýilende erkek adamyň elini öpmöklük diňe bir keramatly adamyň elini öpüläýmese ýa bular ýaly bir hanyň elini öpmöklük gatyr pesderejek, dämi? Şoň köpleri nirelerde bir nirden gelýär türkmençilik özünde de bir bar adam meňden türkmençilikde bolan zat däl, şu zatdan köpüsi ýadyr görýän bol. Ýok, bu türkmençilikde hiç açan olar ýazatlar görülüp estilen zat däl. Men şeýlere çaklaýanda şu goňşy döwletlerimize arda bize göre, bize Türkmenistana göre ýanky Rusyň täsiri köprek boldy. Sivilizasiýa meselesinde ýanky centralizowany obrazowaniýa, meditsina, şoňa meňdeş täsiri ulrak boldy mukadiýenne. Yine de dolanyp gelýär öz mentalitetimize. Bizde näme haçan bizde bilim boldy, haçan bizde meditsina boldy, haçan bizde umuman döwlet boldy bizde. Hiç haçan bu zatlaryň hijesi bolmady ahyrym. Ana şu zatlaryň netijesi biziň düşünjämiz pes halk ýanky millet derejesinde ýanky mentalitetimiz ýok. Düşünjämiz pes. Ine şu seredinde bizde diýen döwlet derejesinde mesele bolmady diýen guruluşda da bolýan hewet häkimiýet ýyllaryna bir öz başdak respublika hökmünde bizde infrastruktura hem ilim bilim ojaklary, pudoklary boldy, ösdürildi şolatlar, zawod fabrikler guruldy, ödümüz önümi önürdik da adetdik da ýol başlamady boldy. Ýöne näme üçin şol Sovet häkimiýeti döwründe biz Orsiýada arka diýdirdik da esasan Orsiýet tarapyndan dolandyrylyp şolara arka diýre oturkak nähildir bir belli bir derejede şulatlar öňe gitdi. Bir gözli başly bir döwlet guruluşy boldy.
o strukturalar bolly, pudoklar etdi. Yönene bir de şey deyip allılarda inhasidin öz baştak, inhasidin öz devletimiz, o tayyarcak devlet, inhada sizin öz baştaklığınız deydiler de bir de şey deyip 90-njy ýylyň başynda berdiler, Saýy Darganyna onun. Ine biz 100 ýyllykdan dowamyny arzu eden zadymyza eýe bolan ýaly bolduk. Ine bizim döwletimiz. Bizden Seljuklar imperiýasy Darganynyň synandan soň 12-nji asyrdan soň biz hiç döwletli bolmadyk. Gözüli başly türkmen döwleti bolmady. Biz bir hanlyklara, goňşy golamdaky hanlyklara, begliklere, döwletlere bakna bolup geldik. Hada bizim döwletimiz diýip şeýdip berdiler. Innem bolsa öz döwletimize eýe bolup bundan beýlegem ösdürmegiň ýerine gaýta barjan adam şola çok wagty toplanan da baýlyklarym ýa-da öz türkmenimi talap otýar. Öz türkmenimi goýran edip otýar. Medeniýetimiz hem hynwatymyzam hiç ösdürmegiň ýerine gaýta şola atlara mana dargatdyk. Bu işine gidip otursa indi bu näme bilen guturur? Bir millet görnüşinde bir saklanyp bilersmi? Döwlet görnüşinde bir şu döwleti bir saklap bilersmi? Şu jogada bar bolan zady. Ana şol ullukan sonra boldy häzir. Inni şuňa ne bir yitip ýok, millet ýokmunda yitip ýok bolup maňlyň, ýa döwlet ýokmunda yitip ýok bolmagyň öňüň näde bolmaly? Şuňa howp awan ýam hakykatdan bir millet ýokmunda yitmeklige howp barmy? Ýa döwlet ýokmunda yitmeklige howp barmy? Awa we şol howp diýenden aslında da bar. Ödem gaty realny howpda sebäbi tebigatyň ýa kanunlary boýunça seretseň kim uýgunlaşyp bilmeýän bolsa, kim ejil bolsa, olar ýitip gidýär ýer ýüzünden, ýeriň ýüzünden. Indi taryha seretseň ýitip giden halklar kän. Edil şu derejede, şu ýagdaýda türkmen geljekde hereket edip gitse, onu doğrudan en yakın wagtda ýurdumyz ýitip gidýär. Ýene de bir ondan köp wagt geçmänkäde halkyň bitmegine howp bar. Sebäbi hiç ýyly bir halk tarapyndan bir inisiatiwa ýok, bir howluga geçeli, bir aza ýa-ni bir zady bir gazanjak bolalyň. Bu ýagdaýyň ittiň durmuşy da şu wagt, ýöne hiç ýyly hereket ýok. Mundan beter nähilek bolsun? Diýmek tebigatyň kanuny boýunça şu halk nispasobny, okyply däl. Döwletiň mana döwletiň saklanyp otyr şu wagt. Hemme daşary ýurtlaryň ählisine şu uly derjawalaryň hemmesine de bergili. Diýmek eger şuň bolmasa ertir sonra olar berdi. Alar bütün territoriýany ýoşuk bilen gider. Ara şart derre olar umuman döwletim vot gitjek bolup otyr. Şu derecede gitse halk hiç ýyly hereket etmese, yatsa şeýdip otursalar, onu elden hemme zat gidýär. Gitip gidýär hemme. Ýa kaýsyň evolýusiýan bir kanuny bar da, şu güýçliler şunda göreşdi, tebigat urundaky ýa-ni ýaşaýyş urundaky göreşdi, güýçli ýa-ni nemeler canlarlar dirge alýarlar, ejiller ýa-ni tebigatyň görkeýän garşylyklaryna göz gelip bilmeýän görnüşlerim ýaşaýyşyň olaram ýitip gidipdirler da özde urunna. Şol ýaşaýyş urunnaky göreşdi. Şu nemelerini taklap bilmeýän, öz genetikasyny taklap bilmeýän. Ene şular ýaly meselede ýa-ni kaýdyşyňan bir jany bar ýa-ni siyasi nemelerde de göreşdi. Dirge almak meselesinde döwletleň özüni taklap, ötüşini taklap bilmeýän, pese tarap gitmekligiň alamatyny görkezýän bolsa, eýem şoň özüne näme? Şu döwlet ýokmunda onda ýitmeklige tarap seni hem ümdik tutturdyň bolýar da. Umuman Allah murat Türkmen milleti diýileni seredip görsem doğrudan hem nädip şu Seljuklardan soň bir şahasy da türkmenler nädip şunça wagtlar umuman ýeriň ýüzünden ýitmän şu bolşýarlyk da iň bir pes görkezijili halkda nädip ýitmedi ýeriň ýüzünden. Sebäbi muň sebäbi bar da waýenler gowy düşünýär häzir men şu sebäbini düşünürsem. Türkmenistanyň türkmen milletiniň diýerler, oturan territoriýasyna seretseň daş döwregini uly imperiýalar alyp otyrda.
Ne bu yaşa oturan yeri çölün içi hiç ili önüm östürüp yetiştirip bolmaya bir hiç kime gerek gel bir teritoriyada diyecek olanım sivilizasiya bir güçlü devletleri. Notada Türkmenler yaşa otuyor. Şular buffer zona diye bir düşünce var yanında. Yani güçlü urguyunu şol özünü saklap gücünü köp gücünü alıp kalmalı göre yani gücü peferlik geçiriyor. Şu edil şul maksat bilen Türkmenlere hiç kim azar vermedi. Koy yaşasınlar yaşariyal teritoriyada del şolun bolonu qowy sebebi misal getirene Xıyva xanlığı, Bukhara emirligi, Sagdiyana, yani Oğuzistan, İran, Rus, daşdörümiz Qurşawalardan hemmesin güýçli özüne gowun etýän döwletler. Şolar bir-birine yani hop awan yani misal üçin urşak bolsalar, uruş başlajak bolsa, şolar hökman şu Türkmenlerin ýaşap oturan territoriýasynyň üstünden geçirmeli bolýar goşuny. Adimek şol Türkmenler aza kene şu goşuna karşılık bildirer. Hem on gücü qoşar, yani gelýän goşunyň hem wagt utup bolýar da. Oňa çenli hem gücü qoşajak hem wagt utjak. Bular şu gelýän goşuny taýynyp görüp biljek. Umuman onda şol umuman sen diýjek bolýanda adyň onda şu Türkmeniň aslında taryhyň dowamyna şol aýdaly Seljuklardan soňky döwürde ne biz şeýdip göçüp gonyp çarwadarçylyk edip şu çölüň içinde ýaşap diýri almagyň özi şol goňşy döwletler bizi ýöne şeýdip buferni zona ýa kaýdyşyň ýer goro zona hökmüne bize kän azar bermeýän özlerini goýan üçin şeýle bolupdyr bize halk hökmüne millet hökmüne şeýdip diýri alypdyr diýjek bolýanda şol bize kändir azar berjek bolup durmandyrlar, şolar ýaly maksatlar üçin ulanypdyrlar diýende. Egerde aljak bolsalar ol döwletleriň imperiýa olar, güýçli döwletler sehih sada duranaga almak üçin. Türkmen hiç açan ağzı bir olmadı. Belli bir paçalyk döredilmedi, belli bir döwlet döredilmedi. Bölek büçek bolup şu han bolup olar ama bir-birine wagşy düşmanýalyk bolup nemetdiler de. Taryha seretsen şu ähli hanlyklar bir-birine karşı urşana. O şu ýöne belli bir derejede lalaşyp boljak. Ýöne aýdal 19-njy asyryň ahirlerini alsak aýdalyna şu döwürde 1855-nji ýyl 1861-nji ýyl ýa-ni Fars imperiýasy paçalygy tarapyndan goşun türlük gelinenne şu Türkmenler iň bolmana şu teke taýpalary öz aralaryna birleşip lokan goşunlar edip şu goşunlary partilan goşunlaryny iki gedek adından 19-njy asyryň ikinji ýarymynda dol gerbi dawan etmegi başardylar da. Ýöne şolar şu taýda handyk hem ýemede geldi belli bir derejede merkezinde ýa-ni Marin häzirki Marin tögerekleriniň akalyň etrawyna nemesinde akal vilayatynyň häzirki ýerinde hanlyklar hem bol. Ýöne gözli başly bir hanlyk bolmady da şu taýda bir döwletiň alamaty bolmady da. Aýdaly Xıyva hanlygyny alsak ýa Bukhara hanlygynyň emirligini alsak o taýda döwlet struktury, döwlet guruluşynyň hem alamatlary boldy da. Emma Türkmeniň özünde şo bolup bilmedi da. Inni men ýene ýanky mesele gaýdyp gelýän. Inni şu gidişine gidip otursa bilenni ötüş ýol bilen näle tesis ýa-da degradasiýa ýol bilen gidip barýan bolsak bu soňuny näme bilen gotorar? Buny öňüne almak üçin näme etmeli? Sebebi biziň ýurdumyzyň üstünden ýol başlyk edip oturan adamlarda hiç bir döwletlik düşünjesi ýok. Olaň bar aladasy näme? Olaň bar aladasy döwleti ösdürmek, döwletlik derejesinde şu konsepsiýa derejesinde pikir etmek däl, öz kiselerinin aladasyny etmek. Gatyr oňluk derejede pikirlenip bilýän adamlarda ýokary derejede hiç pikir öwürip bilýän dünýä garaşly adamlar däl. Indi bular hem biziň döwletimizi weýran etjek. Ýöne şu taýda iki tane ýa-ni jogapkärçilik çekmeli tarap bar. Onam käbir bilermenler şeýle pikir edýär, hatda ýyldaşdan gelýän hatlarda da görmek bolýar. Käbirlere tutuşloyun hökümeti günahkar edýär. Häzirki diktator rejimini günahkar edýär. Huzutanam şu ýagdaýda. Ýene käbirler aýdýar, ýok jogapkärçilik iki taraplaýyn bolmaly. Halkyň özünde de jogapkärçilik bar,
halkam şuna yol veriyor. Dime onda halk şuna münasip. Eğer şu şey dip veyran olmak yol bilen gidip barayan olsa halkın öyle şuna yol veriyor. Dime onda halkın öyle şu devlet derecesine münasip değil. Devletliğe münasip değil. Dime onda şuna öyle yine de şu orta sınırlardaki devletsizlik yağdayında yaşamalı. Şey ana şuna bar münasip olanlar şudur diyen garayış aydiyan. Şimdi şu meselede ne garayışın ne ahil hakikaten cevapkayarçılık esas cevapkayarçılık şu rejimin üstüne düşüyor ya da halkın öz cevapkayarçılığı var mı? Halk ne etmeli bu meselede? Allah'ım o şu rejimin şu diktaturanın da emele gelmeyene kim münekar? Öyle ağlan edibilmeden men ne sunyalık diktatör ya da men sunyalık neylik o yüreksiz bir rejim deyip öyle ağlan edibilmeden şöyle bir Türkmen'e söz vardır. Sağa ağlamasa emzik verilmez deyip. Yani halk öz hak hukukunu soramasa öz sosyal durmuşunun qowlanmak barada hiç ýeri hareket etmese kim olara näme berer? Hasametler ýa-ni dogry berilýände diňe öz behwidini bilýän adamlar şu wagt ýurtda durunur bolýar. O hiç ýeri watansöýçülük ýa-da ar namys bir kisap ýok olarda. Eger-de ar namys bar bolsa, azda kende bir watansöýçülük bar bolsa, şeýdip öz raýatlaryny daşarýarda gulçylyga uğradyrmy? Türkmen haçan kul bolupdyr. Hiç kimin eline kul bolmady. Hiç kimin eline de kul bolmady. Şolara bolmak barada hiç ýerek hereket edem bolmady. O uruşlar bolly, Almanlar ýa-ni talançylyklar bolly, emma boyun bolmady ahyrym. Aýny häzir näme görýän zat, görüp oturýarsyň telewiziorlarda elini oňşap o iki bükülüp näme bolupdyr? Şoşolun özleri unakar ne? Özleri şu derece düştüler. Özleri şu derece de yaşamağa arazi. Düşünýärmi? Onun näyle baka berjek? Diktatorun özü unakar mı? Yok, halk unakar. Ne bu taýda iki taraplayna näme ortada da ýan kıyafet var da her halk diye özüne göre hana ya näme lidere eýe bolýar diýär da her halk özüne göre diýär da. Ya da Türkmenin mösedi var, yani ilalak bolsa doňuz jepe çykar diýär da. Şolar ýaly ýylyň ýagdaýyna görä de lider emele gelýän bolmaly. Şol lider diýilýänem halkyň içinden çykýar da. Indi ýöne şu taýda ýa bir taryhy faktorlar var da. Mesela käbirleri geň görýän hem şunny aýdaly biziň diýe ýurdumyzyň günnäwer ýa-ni regionna degişli ilatyň içinde bir adajyk aktivlik has yokarrak naýdaly Lewap vilayetinde alta hakykatdanam biziň aktivlik işlemlerimiň köpüsi şol Lewap vilayetinden gelip çykýar da. Näme üçindir diýä Ahal vilayetinden ýa Mar vilayetinden şolar ýaly bir aktivlik görünen okyan daşar ýurtlarda ýaşap ýören başga-da kenda migrantlaryň içinde illeşdim. Ine şuňa bir hil taryhy hukuklaryna seredýän bolyn näme üçin hakykatdanam biziň şo günnäwer regionlarymyzda biraz aktivlik duýulýar. Olam men öz garaýşymda şol taryhyň dowamyna da şo Terjuklar imperiýasynyň soň biziň şo günnäwer regionumyzda döwletlik guruluşlary boldy. O guruluşlarym diýänim Hywa hanlygy, Buhara emirlikleri ýaly ýanky döwlet guruluşly ýörüçe ýanky hanlyklary boldy da. Ine şu günkü biziň häzirki regionumyzda aktivlik görkezýän biziň ilatymyzyň wekilleri mana şolaň nesilleri bolup çykýar da. Şolar ata-babalary uzak şu asyrlaryň dowamyna belli bir döwlet guruluşynda ýaşap gelen bir ilatyň bölegi. Onda emma häzir passivlik görkezýän bölegi bar, ýa-ni biziň türkmenler biziň ilatymyzyň olar ana merkezi regiona bolup degişli bolup çykýar. Şu Garagum çölüniň içinde şarwadarçylyk edip göçüp gönüp ýören ilatymyzyň ýa-ni biziň ata-babalarymyzyň nesili bolup çykýar da. Bular ne erkinlige öwrenşen hiç döwlete tawin bolmadyk, döwlet guruluşyny görmedik, ilatyň nesilleri bolup çykýar. Şudatdan şu faktorlaryň täsiri barmy häzirki ýagdaýda? Elbette bu genetikada olar ýanky günnäwer vilayetlerimizden territoriýamyzda alsak da olar Buhara emirliginiň eline ýaşan. Diýmek belli bir döwlet strukturasyny görüp oşa opyt bada olarda
doğrudan hem paça we paçanyň ýa-ni wezirleri hyzmatga umuman strukturany gören. Döwlet kuruluşy o taýda öz pullanan şowy bar, öz maliýe sistemi bar. Hemme tarapdan alanda öz ministerlikleri bar, öz hojalyklary bar, ya pudoklary bar. Şo pudoklary döredýän ýöritişler, strukturalar bolupdyr. Harizm imperiýasy döwründen ýa aýdýana şol bizimle ýitirdik öz döwletligimizi. Emma häzirki Özbegistanyň territoriýasy ýa-da häzirki bizimle Liwap vilayatymyz ýa-da Daşowut vilayatymyzyň territoriýalarynda madam ýankyýal döwlet kuruluşlary bolup gelen. Şolarlaryň öýdem şo faktorlaryň öýdi belli bir derejede halkyň aňynyň çuňlugynda bir ýaşap gelen bolmagy mümkin da täbi. Oput bada. Sebäbi şol ýanky merkezi vilayatlarymyz bar, Hallydy, Balkanlydy. Olarda hiç ýyly öz-özlerini, öz ellerine galan o döwletlik görmedi-de, ýanky strukturany. Olar näme? Oňoýly ýerde ýaşap hojalygyny, jaýyny bir duýaň üstüne ýüklep, islen ýerine ýaşap, hiç ýyl jogapkärçilik duýman ýaşap beren erkin nemeler-de, halklarda. Olar hiç de düşünmeýär. Jogapkärçiligi ýanky özlerine baglydygyny bilmeýär. Indi şu ýagdaýdan nätere çykalga ýokmy diýip gäwirler soramagy mümkin. Bolýandy şular ýaly taryhy faktorlarym rol oýnaýan bolsa, indi bizem döwletligem görmedik bolsa, indi döwletem burulup elimize berilen soňam onuň saklap bilmeýän bolsak, indi bu döwletem şeý diýip elimizden gidýärmi? Başymyzda oturan ol özlerini handar ýaly alyp barýanlar bar. Olaram bar başarýan da näme? Öz garamagyna raýatlara gullary ýaly garaýarlar. Awa bize de diýär, bizem nämesek elimizden nämesek bolýar diýenen ýaly alyp barýarlar da özlerini. Guly ýerlere ýaly alyp barýarlar hawa. Hakykatdan şolar ýaly ýokurdan näme karar çykarsa halkam ýerine ýetirip otýar. Aýdar saňa ak maşyn minmek bolanokmy? Gara maşyn minmek bolanok. Kim görkezmekdir? Ýokurdan han. Biziň ýerimiz görkezmek. Bolly. Hemme kişi kaýyl bolýar. Ya saňa altın iş nemetmek bolanokmy? Saldyrmak. Olam bolýar. Saňa sakkal murt goýbertmek bolanok. Awa bolýar, ona manna saýyrdyrmaly. Oýun saçwer goýdyr bolanok. Dar koýnok geýmek bolanok aýalgylara diýdilermi? Olam ýerine ýetirilipdi. Ödem hiç ýyly kanunam zadam ýok. Ýokurdan ýöne dilden paça da diýär guluň eýeleri görkezme berýän ýaly görkezme berýär. Halkam edil gulýy alyp ýerine ýetirip otýar. Nähili buyruk gelse-de aýalgylara maşyn türmek bolanokmy? O arada da kararam ýok, ýöne dilden biri buyruk beripdir ýokurdan. Onam ýerine ýetirip otýarlar. Hiç ýyly bir garşylygam ýok. Onu bana adım özüne hemen görkezýär. Döwlet içinden weýran bolup barýar. Döwletiň öz yerine ýetirmeli funksiýalary yerine ýetirilen nokta şu guly ýeşil kuruluşyndaky ýaly bir gatnaşyklar emele gelip barýar. Guluň ýese bar, biram gullar bar. Döwlet kuruluşam ýok, ministerlikler öz yerine ýetirmeli wezipesini yerine ýetirir. Ine ýöne koýda adalyk görel. Daşary ýurtlardaky ilçehanalar öz raýatlar hakynda hiç şeýle alada eden oklar. Şu taýda Türkmenistan raýatlar türmäge watylýarmy? Şondan habarsyzdan oklar. Ölüp bitýärmi? Ene biziň iladym näçen 50den urak adamymyz, raýatymyz öldü. Ene şu ýylyň baharynda. Hiç ondan habar tutup şolary şolaň bir cesedini ýurdu uratyp şo taýda bir ýere depgin edelim, şo taýda bir ýerlärlip alad etdilermi? Ýok. Göýe şolar ýaly raýat bolmadyk ýaly. Nirde jaýlanypdyr? Olar itýaly jaýlanypdyrmy? Kim oň aladasyn edipdir? Aladasyn edýän ýokdur daşary ýurtda, ilçana. İlçana dokument pasport aljak görüp ýetýärmi? Ýüzüňe adyrylyp ýurda git. Şo taýda git, şo taýda berse alarsyň, bermese almarsyň. Kabul edese gelse kabul edýär ilaty, kabul etmeýän ise kabul etmedýän ok. O nähili bolýar? Döwletiň öz funksiýasy, döwletiň funksiýasy ýaly giden ok. Hiç ýyly döwletiň öz funksiýasy görülen ok. Indi şolardan özü näme görkezýär? Döwlet görnüşinde ýitip barýar. Döwlet prosto ýöne döwlet görnüşinde ýitip barýar. Öz ýerine ýetirmeli funksiýalaryny ýerine ýetirben bilen ok. Şonam ýerine ýetirdip bilen oklar. Şonu ýerine ýetirmeli adamlarda şo derejede pikirleniş ýok. Düşünje ýok. Hawa düşünje de ýok, pikirleniş hem ýok. Şo derejede pikirlenip bilen oklar. Ilçe haýlanan adam ýöne ilçe hökmüne alyp baryp bilen ok. Ol bir guluň eýesi hökmüne alyp barýar. Ana olaň bar başarýan ady şol. Biram bar bilýän ady näme? Kisesiniň aladasy, biram oturan kürsüsi.
ol halkım madır, raýatym madır, meňem döwletim madır, o döwletiňem ilaty madır. Şo döwletiňem ilatynyň aladasyny biz etmelidir. Ine bize şu wezipe berildi. Bize de borçnama vardır. Bize de borç vardır şu halkın öňünde. Yok. Şo zat yok. Halka milli özüni şeyde edir gullary alyp barýar. He, biziň eýämiz var. Şu eýämiz biziň haýşymy ýerine ýetirmese, ya şoňa hakly. Bizem şoňa razy bolmaly. Eýämiziň yüreğine rehminip biziň anadamyzy etse bolýa Hudaýa şükür edip begenmeli. Eger eýämiz aýtsa, aýsyň anadamyzy etjekkä bar ardyňy ýerik ýetirsen ýetirdiýse, bizem ýüzümizi sallap çyk gaýtmaly. Sebäbi biz gul şeýle bolup çykýarda onda. Biz öz gullugymyzy biziň halkymyz, biziň milletimiz öz gullugyny boýuna alypdyr. Biz onda gullyp ana şoňa kaýyl bolupdyr. Şeýle bolup çykýar häzirki ýagdaýda. Awa şol boyun alınığı da daşa boylu tabo men sana şeýle bir halkyň häzirki düşünjesi barada azyjyk bir şeýle häzirki döwürdäki düşünjesini gurrun bereýänne şu itiň durmuşy Allah häzir hiç ýyly hak hukuk ýok, erkinlik ýok, diňe sütem basys hemme zatda defitsit. Şoňa da köp bölegi şeýle deme garaýyş bilen garaýada. Şoňa da şükür diýe bunu bermese näme etjek diýe de görýärmi? Diýmek şu ýagdaýam bular üçin köp de bulur neme ýaşaýyşyň derejesi. Diýmek mundan beter zada gaýyllar halk. Indi gözüňe getirip gör, mundan erbet nähilek bolup biler. Daş döwrüňe seret. Türkmenistan ähli haýsy bagtda seresen reýsinde insan goýardy. Ana şol mentalitetiň halkyň düşünjesiniň rezultaty netijesi şol. Men arada bir goňşy döwletleriň birine şu Ýewropada ýa-da umuman ýer ýüzüne alanda da bir garyp döwletleriň biri bar, Ukraina, Belarusiýa, Gruziýa diýdi. Şolaň raýatlary işlemäne gelýärler da. Indi şolar häzir Covid diýip bir pandemiýa bar, şol zerarly 2 hepdelep işlemäne gelen ýa şeýle bejermäne gelen adamlary, daşary ýurtdan gelen adamlary 2 hepdelep izolasiýony periodu. Karantinde bolmaly, gyýsara karantinde bolmaly. Indi şo garyp bir büdjetinde pul ýok, döwletleriň raýatlary gelýär bolan, şoňa pasolstwasy şu 2 hepdelik produktasyny ýerimişini uradýada, şol oturýan, ýaşap oturan ýerine. Indi gözüňe getirip görsen, şu iň garyp döwletleriň adamçylyk barda berde, pasollary ýa konsullary şoňalyk alady diýe öz raýatlaryna. Niýe sana geçen zatlaryňa seret. 60-a goly ýaş ýigitlerimiz ölüp gitdi, hiç ýyl habar tutulanok. Indi şolaň enatalarynyň bir ýagdaýlaryny bir gözüňe getirip görýärmi? Çağalary daşary ýurtda ölüp gitdi. Indi şolar özleri ölýän çağlar ýürekleri şu daşary ýurtda şu çağalarynyň ölen ýerinde bolýar. Şoňa da hiç ýyly hereket ýok o neme hökümet tarapyndan. Ýene ýan kaýdanma bar ýa-da ýan garyp ýurt diýenme beýleki ýurtlardan getirdiň da masal şolaňam ýanky döwlet edaralary özlerini döwlet organlary hökmünde alyp baryp bilýärler. Şolaram öz borçlaryny bilýärler, ýerine ýetirmeli borçlaryny, şonam ýerine ýetirýärler ýa ýetirjek bolýarlar. Demek şolarda eýem döwletlik düşünjesi bar. Döwletlik buýsanjy bar. Emma bizinkilerde gynansak da şo biziň ana iş halalarymyzda işleýän adamlar kimler olaram halkyň içinden çykyp gelen adamlar. Olar daşary ýurtdan ýa bir ýerden kosmosdan başga planetadan gelen näle? Halkymyzyň wekilleri. Demek şo halkymyzyň özüne onu keniden döwletlik buýsanjy, döwletlik düşünjesi ýok. Eger özlerini döwletiň wekilleri hökmünde alyp baryp bilmeýän bolsalar, şo işletmeli döwlet edaralarynyň işletip bilmeýän bolsalar, edil işlemeli ýaly. Diýme onda munyň özüne hemen anladyar. Şu döwletiň öz guruluşyna onda hiç funksiýa ýerine ýetirmeli funksiýasy işlänok. Diýme onda şo döwletiň özü döwlet hökmünde işläp bilenok. Indi bulam şu ýagdaýam gün-günden yaramadlaşyp gidip barýar. Google'na öýdük garaşylýar, ony soň geçen 30 ýylyň dowamynda Google'na bilen näle hatam yaramadlaşmak bilen gidip bolup barýar. Muňa adam alada döredýär. Bizim öýdümizde de menne de alada döredýär. O gidişine gidip otursa onda döwletiň bizde onda döwletiň öýdi galmaz.
Ona köp wagt gerek bolmaz döwletiň özüniň ýitip gitmegine. Ýa-ha goňşy ýurtlaryň biri öz içine şonu alyp alar. Ýa-da pytrar gider. O döwletiň öz strukturasy galmaz. Eger häzir Hudaý saklasyn ýöne bolmasyn bolyn, ýa-da terkeden üstü bilen el ýargarlygy bir 10-20 müň adam geçäýse goňşy ýurtlardan da şu hökümet hem alybilýär, döwlet hem eýlebilýär. Ene şu hakykat Edil ikunun için alybilýär. 10 müň däl müň adam alybilýär şonu. Sebäbi şu 2008-nji ýyllaky azdaryň edenişini gördü halk. Edil 2003-nji eli ýaragly adam 3 sutkala faklada. Hem daşary ýurtdan onu spesial çağırdylar. O men eşitdim şu poliklinikalarda ýa-ni medisina edaralaryna şu näme diýilýär türkmençe. Opşum spravka balniçy spravkalar gutorypdyr, şoň blankalar gutorypdyr. Hemme organlar yaramak diýip bar balniçy naşdyrýarmyşyn. Ana müň tane adamyň alýa gön ikununa şu döwleti. Döwlet mene şu da men diýjek bolýanym bu goşunyny da bir ýa-ni goşun görnüşinde de bilip alar ýaly goşunam ýok. Bu taýýarlygam ýok. Ol armiýa bulluga alynýan ol ýaş eskerler näme bilen meşgullan ýa doňul wakyt berler ýa o daga gidip pisse ýyp berler ýa o wojurlyk işine kömek edip ýa-ni hökümetiň etmeli ýa-ni sürün ýerine sürülip olam näme diýär harby gora bilen meşgullanok. Bulara harby tälim berilenok özü başly. Bular ekrançylyk bilen mallarçylyk bilen meşgullanyp berler, özlerem gulýaly bolanlar. Ýene de döwlet görnüşinde de şoň harby gora meselesi hem üpçün edilenok. Inni bula bolýan biz esasy problemler agda geçdik. Bunu näçe taňdaň bunu soňuna çykarýarlar. Bunlar bar problemler. Ýöne esasy mesele inni şu döwletiň özüni näde saklap galmaly? Bize taýýarlanyp elimizde berilen döwleti näde saklamaly? Näde halat etmeli? Şular şu ýa-ni başynda oturan ýa nadanlardan hem şu edirjelerden döwlet derejesinde pikirlenip bilmeýän nadanlardan. Olan bar gaýgysy diňe öýk kiseler. Indi şulardan näde şulardan halat etmeli? Ikinciden näde halkyň özüni şu döwlet öz döwleti arada pikirlendirmeli? Öz döwletiniň aladasyny etdirmeli. Sebäbi halk derejesinde özüni bizden döwlet vardyr, şu döwlet hem biz halat etmelidir. Bizim döwletimizin hem geljegi vardyr, şoň geljegem bize baglydyr diýilen ýaly derejede de pikirlendirip bolanok. Bolan halka bagly da. Sebäbi käbir döwletlere her edýän bolan şolaň öz halkyna döwlete bolan uýtunç bar, döwlet barada alada bar, döwletiň geljegi barada şu halkyň öz aladasy bar. Şu döwlete howpawanda halk janyny orta goýjak, döşüni gerip orta çykjak halky bar. Şonam eger şon ýumurjak bolsa içinden haýdadyr bir hökümet ýa şinonuklar şu hökümetden hem hökümete de garşy durup hökümetden hem halat etjek güýçler bar, halk bar. Ine şu meselede ullukan mesele bolup dur sebäbi biziň halkymyzyň hem öz düşünjesiniň derejesine seredilenine gynansak da ýene de biz boyun almaly bolýar, halkyň özüne de ýankyýaly döwlet derejesinde pikirlenip biliş bir tüp pikirlenmek tendensiýasy ýok. Indi bunu ne edip yola koymalı, bunu ne edip kazanmalı? Bu kazanıp olacak da mı? Şul doğrudan hem ünseriyan olan yurdun içinde şeyler var, esasen hem büdjet edaralarına değişli, işgärlerde şeyler var, düşünce var da, hükümet diýilýän zady bir hili düşmançylykly ya da bir başga planetadan diýen ýalak düşünje var. Çykdy hökümetden çykýar diýip ya da şolar ýalak çykdyjylar ya mysal üçin artyk maslahatlary umumyň şu ýene dolanyp gelmeli bolýarsa hiç il döwletlilik diýilýän düşünjeni ya da şonu ýalady görmedik halkyň edýän hereketi de Indi bundan näme çykalga bolýar? Hawa şu şeýle çykalga gazanp boljak. En gowy çykalgasy bu halkyň özüniň aňy boýunça, aň derejesi boýunça düşünüp agdarlyşyk edip öz içinden adam taýlap şeýle halkyň inisiatywasy boýunça umumana öz inisiatywasy boýunça şeýle bir ýol taýlap gitmek.
Ýöne bilmedim buňa çyna ýene bir ağzyndan bir 500 ýyl gerek bolarmy diýen. Yo, ne bular ýaly. Indi ikinji ýagdaýy wa islenlik bir güýçli adamlar bilen ýurduny ösdürmek üçin akylly ýekeje adam ýa-ni lider gerek. Akıllı lider gerek. Indi şeyle netije çıkarıp bolýar şu lideri bula wapçy balnoy wapçy öz içki dünýäsini çümüp gitdi. Bilemok normalny bir sagdan adama meňden noktada. Şunu ýok edip bir watansyjylikli, güýçli, dogumly lideri saýlasaň, ana şol ýekeje özi uly rol oýnap dalneşim geljekde ýurdy düýpli özgördük biler, uly depkinler bilen ösüşleri gazanyp biler. Ýok edip diýmek bilen häkimetden çetleşdirmek, öňüne tutýan, fiziki ýok, fizik taýdan ýok etmek däl, häkimetden çetleşdirmek diýmek. Elbette onu ýok etmek diýenim bilen men ýeriň ýüzünden ýok etmelilemokda, diýemokda umumyň şo täsiri bolmasyn şu ýurdu dolanyrmak meselesi boýunça. Ol islese öýüne otursun, islese daşary ýurtda ýaşasyn, nerede ýaşasyn, şonda ýaşasyn, ýöne täsiri bolmasyn. Indi seret, indi ýanky meselede menem bir ýanky aýtjaklarym da şo men gollaýan ýanky käbir milletlerde we käbir milletden döwletden akwalyna ýekeje şahsiýetiň ödem ullukan öwürlüşikli rol oýnap bilýär. Yani bizim ýagdaýymyzda gerek gelenne ýene de ýanky boýnalmaly bolýar. Ýa-ni halkyň özüniň ayaga galyp, aňyň düşünjesiniň ýetip aktivlik görkezip bir öwürlüşik amala aşyrmagyna umyt etmek gaty kyn edir. Häzirki ýagdaýa seretseň. Ýöne eger bir ýagdaý dörek etdiň aýdaly hökümetiň öz içinden belli bir toparlar ýüze çykyp ýa-da aýdal daşardan hereket edýän adamlar haýsydyr bir daşar güýçleriň gollugyndan peýdalanyp adarlyşyk amala aşyryp bilen ýagdaýynda häkimetem bir adajyk bir döwlet derejesinde pikirlenip bilýän watansyjy adamdan eline geçdi. Şolaň içinden bir iki ýaka adamlar, şu halkyň aladasyny edäjek adamlar çykyp bir adajyk ýagdaý üýtüden näse bar? Ýagdaý düýüp göterem ýetdi, gow tarapy, oňun tarapy. Biz şeýdip häzirki degradasiýany öňüne alyp bilýär. Buňa da mysal getirer ýaly gaty köp mysallar bar. Şu ýekeje şahsiýetiň özi, bir şahsiýetiň özi tutuş halkyň akwalyny çözüp bilýär, şonu halat edip bilýär. Şolar ýaly ýagdaýlar gaty köp bolan. Ene tutuş Hindistany mahal şunu aýdaly Angliýan koloniýasyndan halat etmekde Indira Gandhi diýip bir şolaň bir lideri bolan 30-njy ýyllarda şol grajdanlyk hereketini ýola goýan şol adamyň özi tutuş halkyň akwalyny öz eline alyp halka ayaga galdyryp bildi birinciden. Ikinciden eger aýdaly halka ayaga galdyrmadyk ýagdaýynda da eger aýdaly bir ansaplyrak adam döwletiň başyna gelse, döwlet liderleri şonu da özi ýokurdan berip bilýär. Halk aşakdan gadananok. Hal bir antaplyrak adam gelip şol halka berip bilýär. Halkyň gözüni açyp bilýär, halkyň erkinligine de ýol açyp bilýär. Oň üçin hem ýene de biz näme umyt etmeli bolýar? Ýanky ýaly watansyjy bir adajyk antaplyrak adamyň gelmegine umyt baglamaly bolýar. Ine bu meselede de biz ýene de näme seretmeli bolýar? Şolar ýaly adamlar barmy? Çykyp başlady, opozisiýanyň içinde barmy? Şuna umyt barmy? Şu meselede näme pikir edýär? Şuna umytlar ýaly bir pasilkalar, bir alamatlar barmy? Gödilýärmi? Edil şuňky opozisiýnerleriň içinde bir näýli hem hakyky bir iş edäjek adam şahsiýeti mene dogry maýsam intek gawat gelemok. Haýsy birine teresen gyýbat, şu ekranyň arsyna gyýbat. Egerde sen hakykatdan hem öz işini ýanky edesiň gelýän zady etjek bolsaň bir halk bilen, masa bilen özüň şahsiýetiň hususy özüň barda duş aýt etjek işini ine adamlar ine men şolar ýaly pälim bar mysal üçin birinji tapgyrymyz şundan ibaret, ikinji tapgyrymyz şundan ibaret, üçünji soraglanyňyz bolsa beriň, kimde nähil teklip bolsa beriň, goşulyň, üýşeliň, agzyr oralaryň biz ýeňer. Bir hiç
bulan hijesi halkın arasına barmada. So ekranın arasına gıyıva çek otuyorlar. Ol eydiydi, bu beydiydi. Halkın arasına, dur gunnawda, halkın arasına barmat demek neten yurdun içine barmalıynen nemen gödöňüne tutan okta, şu daşary yurtda yaşap beren vatandaşlarymyň arasına barıp şolar bilen işleşmekde iş görkezden oklar diýjek bolýar. Da gönden halkın içine barıp şu daşary yurtlardaky öz vatandaşlarymyň içine barmak meselesini aýdýar. Owa öz wekillerimiz bar. Yurdun içine girmek barada gurruna medemek umuman ona girip daşynaklar bilen işleşmek. Umuman şo sen halk bilen etmelisin şol işi dogry dämi? Aýma sen şo halk bilen özüň barıp lise duşuşmasan onu sen ekranın arasında ne üçin gıyıryp oturýarsyň? Kim sana bil baglasyn, kim sana anansyn? Ana şonu diýjek bolýan men. Barıp goşulyp ne aýtmaly, tekliplerini, programmalaryny, ýa-ni planlaryny aýtmaly. Ne şular ýarak etsek, biz bir ýeňiş gazanarys, ýagty gelecek gazanarys, ýurdumyzy dikelder. Esasy yetmeýän adam açyk soraw jogap da, ne käbirler gaçwaýlanyp ber, birazjyk kynrak soraw berýän bolýan. Senden önemli, benden hem gaçwaýlanyp berler, soň kuwatlar käbirler, oturup gürleşeli birine halkyň berýän sorawlar var, şo sorawlara men sana berjek diýdim. Häzirni düýül öýlerini demokratiýaly görkezip berenler, ne bugün gaçyp berler. Şolar ýaly şoňa möýdüne hemen görkezýän täwirni opozisiýaga möýdü geçmeli, evolýusiýasyndan täk geçmeýändigini, ýa-ni birin täk aýaklanjak bolýandygyny görkezýär. Bolan prosesiň başy. Ine şu prosesiň öýdünde kim bilen haýdaty bilen watantyr, haýsy bilen dogrusul, haýdaty ýüdi maskaly täk ýöne bir oýun oýnajak bolan spektakl oýnajak bolýanlar. Şuna atlan öýdüm, şu prosesiň barşynda aýan bolup öýdedi kim ýerli ýerine goýulmaly. Şoň üçin täk bu proses, indi biz howluk ýat bolýan ýöne proses hem öýdi ýuwaşlyk bilen evolýusiýa görünüşinde amalaşmaly. Oňa da wagt gerek. Allamrat, şolaryň ýa gaýdyşmalyk barlygy edil häzir peýda bolanlygy halkyň aňynyň ösmek derejesinde gaty uly peýda. Hakykat ýüzünde bir iş alyp başa barar şolar bir zat ederow diýilen netije garaşylmaýan ýagdaýynda da şol bolmajak görnüp durar. Diňe oturup ýywa çek oturan adamlarda näme garaşak? Ýöne umuman diýjek bolýanym şolaryň barlygy, şolaryň orta çykanlygy eýem halkyň üçin opşy umumy peýda. Sebäbi halk aza kenne oşa düşünüp başlaýar. Oşa bilip başlaýar. Eýen prosesiň başlandygy da men ýene ýankyň gaýtalamaly bolýan. Şuňa öýde eýen prosesiň başlandygy hemen şoňa gidip durandygy. Şuňa öýdüni biz alyp gitmeli. Şuňa itergi bermeli. Şuňa şu prosesiň öýdüne itergi bermeli, gollaw bermeli ýöne. Şunda da öz güýçlärligimizi elden bermeli. Öz talabı bilen güýçlendirmeli, talap etmeli, soraw bermeli, açyk diskussiýalardan gorup bolýar. Şonu ýola goýmaly, açyk diskussiýalary. Adamlar bu taýda boş wadalary bermegden kim boş wada berýär, şonu boş wada bermedi ýal etmeli. Dogry düzgün iş alyp barmaly. Şolar ýal etmeli, ýuwaşlyk bilen şu prosesy öňe götürmeli. Şoň üçin ýene de bagly, ýene de halkyň aktivligine bagly, şoň üçin ýene de halk şolatlara goşulmaly ýerli ýerde. Şoň üçin ýene daşar ösen döwletleri alsaň, şolaryň öz mentaliteti bar da birek-birege näýil gollaw berýärler, näýil fiýlaýarlar da birek-birege. Şu daşar ýurtda gelip beren raýatlarymyň hemmesiniň diýenýärlik YouTube neme resursyna dostupları bar da. Emma şolary seretseň bir en köp görüldü diýilen bir 10.000 adam, 10.000 prosmotrda 10.000 adam görüp durmuşlar. Islam bir şolar diskussiýalary köprek görmeli. Şonu aza kenne pikir edip başlaýanda adamlar, dogrudan hem şolar ýalyk dogry pikir edip bolýan eken, şolar ýalyk ädimler ädip bolýan eken. Ana şolar ýazatlary köprek ullanmaly, köprek çykarmaly. Produksiýa önümli şey. Gorunna günnäwde gepleşiňem wagtynyň çäkliligine göre şu taýdany tamamlaýaly. Bugünkü döketdeşdir. Bolar Allamrat, sag bol, köp. Hormatly dinleýijiler, bugünkü gepleşige Türkmenistan boýunça bilermenlerden biri günnäwde gatnaşdy. Gepleşigem
jurnalist Aldamrat Rahim halyp bardy. Inferip dinleýänimiz üçin köp sag bolun.